Salama Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Ata Vatan TV-de saylanan habarlar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres Kyrgyzstana saparda boldy. Gazagystan bilen Hytaý 40 şertnama gol çekişdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy Hytaýyň emel intellekt teklibini kabul etdi. Türkiýe we Niderlandlardan soňra 1-4 finalyň duşuklary belli boldy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres Kyrgyzstana saparda boldy. Merkezi Aziya döwletlerine resmi saparda bolýan Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres Kyrgyzstan Respublikasyna saparda boldy. Ol saparynyň şäherlerine Kyrgyzstanyň prezidenti Sadyr Japarow hemde Daşary işler ministri Jenbek Kulubayew bilen duşdy. Duşuklar Kyrgyzstanyň syýahatçylyk mekany bolan Çolpan-Ata şäherine geçirildi. Taraplar duşuň dowamynda Birleşen Milletler Guramasynyň şäherlerine hyzmatdaşyk uglary barada pikir alşdylar. Şeýle hem halkara gün tertibiniň meselleri boýunça pikir alşdylar. Prezident Sadyr Japarow öz ýurdunyň çägindäki dag gerçleriniň biriniň iň beýik depesini, ýagny 5576 metrlik depe, Birleşen Milletler Guramasynyň depesi diýip at berdi. Şeýle hem Prezident Sadyr Japarow hemde Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Çolpan-Ata şäherindäki Ruh Orda medeni merkezine baryp gördi. Gazagystan bilen Hytaý 40 şertnama gol çekişdi. Mälim bolýar, şu günler Gazagystan Respublikasyna Şanhaý hyzmatdaşyk guramasynyň döwlet başlyklarynyň 24-nji mejlisi geçirilýär. Oňa gatnaşmak üçin Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Si Jinping döwlet sapary bilen Gazagystana bardy. Bu saparyň dowamynda Gazagystan bilen Hytaýyň işe düzümleriniň gatnaşmagyna işe masagy geçirildi. Onda umum bahasy 3,7 milliard dollara barabar bolan 40dan gowrak şertnama gol çekildi. Gol çekilen şertnamalaryň 16 goly Gazagystanyň Samryk Kazyna milli kampaniýasy bilen baglaşyldy. Baglaşylan şertnamalara laýyklykda energiýanyň gaýtadan dikelilýän çeşmeler ýaly ugurlarda hyzmatdaşyklary ösdüriler. Şeýle hem Hytaý Gazagystana 200-den gowrak lokomotivler iýberer. İşewiler masagyna Gazak tarapyndan 500-den gowrak hususy puwdan wekilleri, Hytaý tarapyndan 50 iri kampaniýalaryň ýoldaşlary gatnaşdy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy Hytaýyň emel intellekt teklibini kabul etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy Hytaýyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanyna hemýeşelik wekili Fu Kong tarapyndan teklip edilen taslamany kabul edip, emel intellekt kuwatyny ösdürmek üçin halkara hyzmatdaşygy güýçlendirmek kararyna geldi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy Hytaý tarapyndan emel intellekt kuwatyny ösdürmek hemde açyçanlyk we adalatlyk ýöreliglerine esaslanan iş gurşawyny goramak boýunça halkara hyzmatdaşygy güýçlendirmek üçin teklip eden kararyny kabul etdi. Hytaýyň wekili emel intellekt tehnologiýasynyň dünýäde çalt ösýändigini, ýöne köp adamyň esasanam ösýän ýurtlarda entek hakykatdan peýdalanyp bilmeýändigini ýa-da peýdalanmandygyny aýtdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen bir hatarda 140dan gowrak döwlet bu kararnamany gollady. Türkiýe we Niderlandlardan soňra 1-4 finalyň duşuklary belli boldy. Germaniýada dowam edýän futbol boýunça Ýewropa çempionatynda 1-8 finalyň duşuklary tamamlandy. Soňky duşuklarda Niderlandlar Ruminiýany 3-0 hasabyna, Türkiýe bolsa Awstriýany 2-1 hasabyna utdy. Türkiýanyň ýygyndysy 2008-nji ýyldan soňra bu çempionatda 1-4 finaly çykdy. Şeýlelikde 1-4 finalyň duşuklaryň tertibi belli boldy. 5-nji iýulda 21:00 Ispaniýa Germaniýa, 00:00 Portugaliýa Fransiýa, 6-njy iýul 21:00 Angliýa Şwitsariýa, 00:00 Niderlandlar Türkiýa. Yarım final duşuklary 9-njy we 10-njy iýulda geçiriler. Final duşugy bolsa 14-nji iýulda Germaniýanyň paýtagty Berlin şäherindäki Olimpiya stadionynda oýnalar. Ine mehriban müştaqlar, Ata Vatan TV-de saylanan habarlar gepleşigimiziň şu günki sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.